Türkmenistanyň Beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetining bilim, saglyk, goraş we derman senaty ministrlikleriniň ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň jemgyçylyk guramalarynyň Aşgabat şäher häkimliginiň ýokary kom mekdepleriniň Aşgabat şäheriniň beden terbiýe we sport baradaky baş müdürlüğiniň guramaklaryna Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutyna ýaýlanylan dawary uly okurentlige betlendi. Köpçülüklerin sport çärelerine geçirmegi, sağlam durmuş şeregetine eýerilmegi öz boşlugy görülen mektebine urlýar. Halkyň awadançylygy, onuň durmuş derejesini iýligidäli ýokarlanmak, beden we ruhy taýdan sagdan, berk bedenni, aň paýhys taýdan ösen ýaş nesli kemaly getirmek baradaky arada Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň aýratyn möhüm ugurdur. Ýurdumyzda köpçülükle beden terbiýe hereketini hemde ýokary netijeli sporty ösdürmek, sagdan durmuş şeregetini kemaly getirmek boýunça çäreler milli taglyma urly. Mälim oşýaly halkymyzyň saglygy we awadançylygy baradaky alada we köpçülükle beden terbiýe sagaldyş hemde sport hereketini howslandyrymak iýligidäli durmuşa ýaşaýan döwlet syýasatynyň iller tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Hormatly prezidentimiz sagdyn durmuş şeregetiniň tarapdary bolmak bilen bu babatda geljegi nazarlaýan tutumly işlere bagdalga berýär. Munyň özi iýleşlerimizde öz boşlugy görülidir. Bu ýagdaý hemmeleri ilkinji nowatda bolsa ýaşlary beden terbiýe hemde sport bilen iýligidäli meşgullanmagy ruhlanarýar. Mälim oşýaly belent maksatlaryň öňde goýulmagy bilen saglygy goraýyş we sport ulgamy Türkmenistanyň okuny ösüşe eýe boldy. Munyň özi saglyk döwlet maksatnamasyna hemde beýleki kabul edilen milli maksatnamalarda öz aýdyn beýany tapdy. Belenşäli sport ählumumy parahatçylygy döwletleriň hemde halklaryň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryna we netijeli hyzmatdaşlygy pogtalandyrmagyň möhüm şerti bolup durýar. Bir taraf Türkmenistan Olimpiya hereketiniň iň belend insan perwerlik ýöreglerine berk ygraly bolmak bilen sport ulgamyna sevit hemde halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek uğruna çykyş edýär hemde bu uğurda anyk ädimler edýär. Türkmenistanyň ulgamda durmuşa ýaşaýan öňden görüjlükli syýasaty anyk netijeler berýär. Şahane senawasyny paýtatymyzda we arkadaş şäherine hemde ýurdumynyň Ahal, Balkan, Daşoğuz, Lewap we Mary vilayetleriniň beden terbiýe sport baradaky baş müdürlükleriniň guramaklaryna geçirilýän bäsleşikler öz boşly sport bayramçylygyna urlýar. Saglyk we sport bir tegu düşünjelerdir. Belenşäli sport güýç guwwatyň gözelligini sagalaşyny da täze belentliklere tarap amtylmagyň aýdyn beýandyr. Beden terbiýe we sport bilen iýligidäli meşgullanmak, saglygy oýun täsir etmek bilen adamda tutan ýerligi, maksada okunlygy we zähmet söýürligi terbiýelýär, dörejilik guwwatyny artdyrýar. Sport ýaşaýyş durmuşyň kiyini hasa gowlanyrmagy adamyň arzularynyň hasyl bolmagyna hemde onuň saýla bolan hünärini uly sünükleri gazanmagyna ýardam etmäge okyp bolar. Her kwatda ýurdumyzda sport bilen meşgullanmak uly awraýa eýe bolýar. Bu aýlanlar bugünkü geçirilen ýarışlarda aýdyn görünýär.